Kowka ýol ýaly pälwan haýsy lykyrdyk edýän bolsa. Ikisi bile edýän bolsa ikisinem ugur. Men görüp durun ahyry bu. Boldy. Hany boldumy? Ýok, dur hany. Boldumy? Bolan dämi? Geçirelim ýokary. Bir ýokary geçir şu ýere bir. Pälwanmy geçirsene ho. Dur şu ýerden. Geçirme bäri. Bolýa menem seredýän oňa. Sen geçirmän dur. Geçirsene meniň bäri. Geçir ýokary. Garamyrat al baýragyňy. Boldumy? Garamyrat baýragy. Çıkarma o. Yerin yerini mi aldın ay? Hey, koy. Elleş. Diňle üçüňem gel bäri ýykyp oturanlaň üçüňem. Ýa biz atjak däl. Şu pälwanlaryň içinde gyzyl köýnekdäki Garamyrat iň içiniň ejizi hem ýaşy şu. Ine şu iki iki ulyny göreşdireli, demänem nola goýaýaly. Bolýarmy şeýtsek? Bolýar. Garamyradymy? Al baýragyňy alyp git. Ýok, sen baýragyňy al. Al ana ýykdy baýragyňy al. O da finale çykyp oturuyor. Sen nola galdyň häzir. Ine şu pälwanlar göreş ýaly pälwan şular bar-a. Haýsy ýyksa şoň bilen finalda göreşdir. Baýragynam ber. 500 manat baýrak goýulýar. Göreşip berse. Öwezgeldi pälwan bilen Ýazmämmede 500 manat baýrak goýulýar. Beýik pälwan bilen Azat pälwanyň göreşine 700 manat doldy baýraklar. Azat bärde bar, godu, täze goşak, Azat. Azim pälwan bilen Lebapdan Azat pälwan gelmeli. 300 manat baýraklary. Işan aga da üstüne 100 manat goýuyor, 200 manat, 400 manat boldy. Azim pälwan bilen Azat pälwanyň baýragy. Gel. Hany şülküsini halypa tijenip göreşdirip goýber reski. Azat pälwan Lebapdan gelýär. Bäri ogul. Gel bäri. 300 manat Musa Baýragyň özi goýýar, 100 manadam Işan aga goýýar. 400 manat baýraklaň boldy. Azim, Azim pälwan bilen Azat pälwanyň baýragy. Şu pälwanlaňam haýsy ýyksa pilesos bilen 1 million baýraga ýaňky Garamyrat bilen göreşýär. Ýazmämmet Öwezgeldi pälwan bilen 500 manat baýraga göreşýär. Boldumy? Aha. Gel Lebap. Lebap pälwany. Lebap pälwanyň baýragyny ber, häzir ýaňky Garamyrat. Gel, şu finaly aýyryň halypa. Pilesos bilen 1 million şolar. Lebap pälwan gel bäri. Lebap, Lebap pälwan gel bäri. Baýragyny berip gaýtsyn. Al ýollan bolsun. Häzir, häzir. Garaşsana, garaşsana. Orta çykma. Azat pälwan bilen Begli pälwanyň göreşi başlady. Mekan Kekes bilen Gahryman pälwana Musaň dosty goýan eken 100 manat. Toýuňa aýtsyn, toýuň köp bolsun. Dostunyň adyndan goýuldy 100 manat. Toý beren 100 manat, 200 manat boldy baýrak. Gahryman pälwan bilen Mekan pälwan Tejenden. 200 manat baýraklaň ine. Hany ýan pälwan diýdi. Bolýar häzir ony göreşdirýär, hökman. Aýdyp otyryn, dogry 20 minut diňe lak göreşdirýär. Bolun, bolun aý, bolun ola. Balkan welaýatyndan Öwezgeldi pälwan, Ahal welaýatyndan Aga Ýazmämmet pälwan. Ýaz Ýazmämmet pälwan. Altaga final dämi? Altaga öňündäkiler finala. Bular final owa, plesosyň finaly. Gahryman pälwan bilen Mekan pälwan. Gel. 200 manat baýrak. Musaň dosty 100 manat goýýar. Toý ýerden hem ine 100 manat goýuldy. 200 manat baýraklandy. Hany Ýazy pälwan nirde? Gel gel Ýazy pälwan gelsene. Başak görüşlerini. Halypa bile sen de dursun ne? Gahryman bilen Mekanyň pälwan 200 manat baýrak bar. Ýazy pälwan ýazlyşdyryp başla şulary. Azim pälwan bilen Azat pälwanyň baýraklary 400 manat. 300 manat Musa goýuyor 100 manatyny Işan aga goýuyor. Allamyrat başlat bilen göreşin. Şu pälwanlar Lebap welaýatyndan biri ýaşyl eşikdäki. Ýetdi. Ypdyrma, ypdyrma. Lebap welaýatyndan. Pälwana gitmäň. Azim pälwan. Ýok, bir minut elini goýber. Gel ýekeje minut ikiňem bäri. Şo Pälwan gözi aýdyň. Diýdiň-ä. Diňle. Al inim seň baýragyň finala baryp ýykylansaň 200 manat nesip etsin baýrak. Bir pelesos bilenem 1 millionam Lebap welaýatyndan gelen ýaş oglan. Adyň kim inim? Gudrat pälwan bir gutlaň şu oglany. Nesip etsin baýrak. Toýlar gutly bolsun aga. Toý diýipdir. Sag bol. Nesip etsin baýrak. 60 pul kime bermeli? Haýsy? Näçe 200 manatmy? Hawa. Gahryman bilen Mekanyňky. Ha boldy boldy. Dosty Derman ýene 100 manat goýýar. Akym pälwan bilen Azat Täjige. Ýene 100 manat. Gel orta. Bolda görüşdirýän. Görüşdirýän. Sag ol. Hökman ýa. Näçe? 200 manat. Akym bilen nemäň ýer üstüne ýene toý ýerden hem 50 manat goýulýar. Bolýar. Getir ber. Agajan bilen ýaňky Balkanly Ýakuba 50 manat işdeş kim? Mekan goýan ekeni. Guşak alyp gelmeli orta. Balkanly Ýakup bilen toý ýerdenem baýrak goýulýandyr. Agajana. Ýazmämmet bilen Öwezgeldiň göreşi. Ýa tamam başlat başlat. Öwez pälwan gözüň aýdyň. Öwezgeldi baýragyňy al. Akym pälwan bilen Kimni kime goýdy şuny ýaňky perman? Azat Täjik gel guşak al. Balkanly oglan, ýaňky ýaş oglan. Ýok, bilýän. 50 manadyň üstüne kim ýa 100 manadyň üstüne 50 goýýarsyň. Akym pälwan bilen Azat pälwanyň baýragy şu. Dosty dermanyň üstüne 50 manadam goýuldy. Şu 50 manat Agazan bilen Balkanly gel. Balkanly ýaş oglan ýaňky. Gel pälwan, Ýakup pälwan, saňa baýrak goýulýar. Toý ýerdenem baýrak berilýär, gel. Ýa pälwan, şu wagt sende. Azat bilen nemäňki? Ýa, bir göreşip beräýsene pälwan. Entek finalyňa göni bir sagat, iki sagatda. Arasy iki sagatda. Ha? Diňle. Batyr goýan ekeni, Meýlis pälwan bilen ýaňky Lebapdan final alan ýaş oglana. Toý ýerdenem 50 manat goýulýan eken, gel. Indi bir mutlaka edip etmän duruň. Bir mut kime? Ha, dosty. Musa agasy Annagylyç goýan eken toý ýere 100 manat pälwan göreşdirip ber diýe. Toýuňa gaýtsyn pälwan hökman häzir göreşdirip berýän. Nireden? Boldy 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 häzir. Bir Ýok, duruber. Şu Balkanly pälwanlaryň üstüne, Balkanly bilen Agajanyň üstüne ýene 100 manat Bedirgen pälwan goýan eken. Baýraklary. Ýaňky ine şu pälwanlaryň üstüne Batyr 50 manat goýdy, toý ýerem 50 manat goýýas diýipdimi? Getir. Ine şulaň baýraklaram 100 manat boldy. Lebaply bilen Ýylanlydan. Akym pälwan bilen nemäň baýragy sendemi? Ýazy pälwanda. Bulaňkam sende. Boldy indi bir mutlak alman duruň häzir porýadka bolup gitsin bir çetinden. Boldumy? Görüşdirýän hökman guşagda taýyn bolup oturyber. Kim bilen diýdiňiz? Hydyr pälwan bilen näme boldy? Eý, degmesene, diýen diýmedi. Kim ki? Dursun dursun menden baýrak görüşdirýär hökman. Şoka maňa aýtdyr bu. Ine Şokky pälwan gelýär. Şokky pälwana ýaň baýrak berdiňizmi şuňa? Şuňa. Häzir gelipdir. Geldi, bäri gel. Gel Şokky pälwan. Bolýar häzir bar 50 manat Şokky pälwan baýrak goýýar Lebaply pälwan bilen ýaňky Batyra okuwçylaryň hatarynda göreşer. Al ana baýragyňy. Şepkaňy çykar, saňa indi gerek şo taýga. Ha, eý. Tüweleme, Mekan gahryman, görüşiň. Meýlis pälwan. Mene hilesin. Boldy, bir mun, bir mun. Ne? Ýekeje mun. Gahryman boldy galdy. Meýlis pälwan. Bogdanyň aç gaharyň sowaşyny çagyrsak bolmazmy? Ha, gyz Duhanlyýa gel. Bolýar. Meke gel. Toý ýerden 50 manat bilen bir ýerden bir baýrak beräý bolmaly. Bolýar şu 50 manady, hany getir. Hany indi gyzyp sowaşyp görüşberiň. Halypa sen tije bulary. Ýaňky şuň bilen kim diýdik? Hydyr pälwan. 50 manat baýrak goýup dur, gel. Ine, şu baýrak ýene 50 manat baýragymyz bardyr pälwanlar. Hawa. Ýok, ýalňyşyň al, gataşmaň, gataşmaň, gataşaň men ýalňyş ikiňe. Ýalňyş. Bundan Ine, muň ýeri arasy açyk. Hawa, hekger ýerinde dur. Ýeriň almaýyn. Taýynmy? Görüş. Götertme. Götertme, götertme. Ine bir bir boldy nesip etsin baýram. Ýok, ýok, indi oturyber. Ýene görüşdirjekmi pälwan? Akyl pälwan. Häzir bara. Alty. Oo. Diňe şu 50 manat şulak ýok. Ýaňky neme? Şuň bilen kimni? Lebaply oglana 50 manat baýrak goýulypdy, gel. Ine. Ýaz pälwan, me, görüşdir. Gahryman pälwan bilen Ysmaýyl pyçakla Joşan pälwan 100 manat goýýar. Toý ýerden hem 50 manat goýulýar, 150 manat baýraklar. Ýaňky nebi. Häzir bir minut. Ine bu agasynyň goýan 100 manadynyň üstüne toý ýerden hem 100 manat goýlup, Mahaş pälwan bilen Arslan Bolşewik orta gelmeli. Mahaş pälwan bilen Arslan Bolşewik. Ýaly pälwan, şu 150 manat Gahryman pälwan bilen Ysmaýyl pyçaklyňky. Ýene agasy. Agasy 200 manat baýrak goýýar. Akym pälwan bilen Gahryman pälwana. Al indi şu Ýagmyr, agasy Ýagmyr. Bilýän Gahryman entek. Akym bilen Gahrymana soňundan göreşdirip bermeli. Akym pälwan bilen Gahryman pälwana 200 manat. Arslan pälwan bilenem Makaş pälwana goýuldy 150 manat. Ismail bilen näme ene? Arslan pälwan bilen Makaş diýdik dämi? Hawa. Bular 200 manat näme berdi? Gahryman bilen Akyma. Geldi. Ha? Yok arada bolan uzak oldu Gel be. Gel gel. Burma almaz hiç tane alacaklar yakacağım. Dur. Gel ay. Hiç tane alacaklar. Burma dur. Balkan pälwan. Diklen hawa. Bolluňyz. Ana goşga mikrofona. Sag ol. Agajan. Azan. Oldu oldu ne? Süper bayrağını. Gahryman boldy be. Boldy be. Başla. Batır. Şoň bayrağı senin 50 manat bayraklar olmalı. Be. Kahraman pehlivan, ver bayrağını. Mus Musa Pehlivan. Toýlar kutlu olsun. Sünnet toýlar kutlu olsun daýy. Onda iliň günüň çagyryp, uldan toý tutup otyr. Bugün toýa iliň günü bolana. Ojagyny oturmaly. Dur. Şükür bugün gerçek ýigit bolupdyr. Oğlun sünnet toýuny kutlaýan Musa. Ve bugün il gününi çagyryp, uldan toý tutup otyr. Oňa kutlu olsun toýlar, goç ýigit bolsun. Allajan. Indem şu mähriban enänem bir kutlaýyn. Parasam, parasam bir akyldaryň adyny şuny hiç kim çykarmasyn ýadyndan. Döreýändir dünýäň gözelligi gün şöhlesi bilen ene süýdünden ýa. Entek dünýä inmänkäň sallançagyny taýynlap, dakdyň aly bagyny, iň eý görýän zatlaryň mugt berdiň baryny. Diýdiň oglumky bolsun. Dünýäniň bar eşreti. Maňa galsyn azaby, maňa galsyn hasraty. Bu gün Annagül dogan arzuwyňa ýetdiňiz. Şükürjan ogluňy goç ýigit etdiňiz. Akylly bolsa göreşdirip ber. Ýöne şu pälwan. Toýlar gutly bolsun Allajan. Ber ay bak. Başla. Öýleriň bayrağı. toýlarynda Sen mi? doganlaryňyz bolup gelmek nesip etsin Allajan. Yürü. Oğlum. Şu Akın pehlivan bilen Kahraman pehlivanın bayrağını Yankı ağası Yağmur mu? 200 manat bayrak koyuyor önüne. Bayrak. Burma, buraya bile Şulan bayrağını 150 manat. Şu Aslan bilen Bakasın bayrağı. Ağacan mı? Ağacan bayrağını bayrak ber şoňa. Älwalar. Neme? Şoba bayrak ber goja bayrak şoňa üstüne koy. Armany galan akşulan ber. Ne koyacak ne görüştürecek. Kim? Musa dosty Şerwalaryň üstüne ýene 100 manat bayrak koyuyor. Diňle Moskwada Musa dosty Moskwada işläp ýören kim? Nur Aldi. Şu pälwanlaryň üstüne 200 manat koyuyor. Diňle, dosty alýos. 200 manat goýýar şu pälwanlaryň üstüne. Nesip etsin. Aýtdy ony, aýtdy ony. 27 şähriwan dosty parahat. 100 manat baýrak goýýar şularyň üstüne. Haydi. Dört Kim 100 manat doldu şularyň baýragy 4 milyon. Pälwanyňky näme? Nişan aga-da 100 manat baýrak goýýar eken şuňa. 900 manat boldy baýraklary. O ýerden hem 50 manat goýulýar. Boldumy? Şu pälwanlaryň yzyndan. Dur, arkaňa kakýança. Bolduňyzmy? Boldy. Tamam. Şu pälwanlar Arslan bilen Makaş görüşenden soň Myrry pälwan gelmeli. Ýer. Gerek. Makaş pälwan nesip etsin baýram. Ahmet pälwan goýýan eken Lebaply oglan bilen öz döwüne 100 manat baýrak goýdy. Eziz pälwan gelsin. Geçirecek. Bir arada Eziz pälwan gelmeli diýe. Toý ýerden hem 50 manat diýdiňmi? Getir. 50 manat ýazdy ýazdy toýa gelsin. Galan pälwan orta gelip oturmaly entek. Alty. Başladı. Başla görüşün. Bir 50 manat toý ýerden. Eziz pälwan bilen şu Lebaply oglan oldy. Murat pälwan bilen Arslan Baýşeliýewe Musa 200 manat baýrak goý. Neme kim? Uğur 200 manat baýrak goýuyor. Toý ýerden hem 200 manat baýrak goýuyor. 400 manat boldy baýragy. Anne şundan soň sakalar nedir? Şundan soň ara salmaly. Şunu mu? Sen halypa sen 100 manadyna men hökman ine görüşdirýän elinde dur. Dosty Gurban Bay bilen eken 200 manady. Dosty Gurban Bay. Murat Pälwan bilen Arslan Pälwan. Şu elindäki ýüze 150 manat şunuň ýok. Diňle, Eziz Pälwan bilen men şuňa diýdim. Şuňa Eziz Pälwan. Dur, ýok, diňle, sen häzir gitmändir ortada görüşdirýän. Şuňa Eziz Pälwan görüşmeli. Mekan Pälwany bar, häzir özü görüşdirdi. Çykman otur şu ýerde. Otur şöyle. Häzir lukman görüşdirýär. Bravo, oğlum, baýrak goýup bolmaz, falan bilen falan görüşdirdik. Görüşdirmesek bolmaz. Gullukdaşy telefon goýýar eken, Arslan Pälwan bilen Myrry Pälwana. Baýraklar 500 manat dolandyr. Ne? Bol akym, bol akym bol. Aklyman bolup. Yer geldi. Akym Pälwan bilen Gahryman Pälwanyň baýragy 50 manat iken 1000 manat dolandyr. 50 manat iken 1000 manat. Ýagny Musa dostunyň oýun 100 manaty bar. Şuna mädir Pälwan görüşdirip berdi, ýa görüşdirip berýär. Boldy Musa'nın imzekeni. Aktarskiden belirlen Pälwan gelmeli diýär. Gel belirlen Pälwan. Goraldan belirlen gel sene. İki gün görüşse. Kimi? Ha, bolýar onda diňe seni görüşdirip ber. Ahaldan Kakamyrat Pälwan bilen oňa garaşdyrdyk. Belirlen Pälwany görüşdirip beriş Kakamyrat bilen. Gruziýa dişläp beren hanyň adyndan 100 manat. Belirgen bilen Kakamyrat Pälwan, Ahaldan Kakamyrat Pälwan. Gel. Şunu bayrak koyuldu, şu iki belirgen görüşüyor. İli bilen Kakamyrat Pälwan bilen şu belirgeni görüştürüp berdik. Kim haş etti? Siz haş ettiniz, görüştürüp berýän. Düşündün mü? Şu iki belirgen görüşüyor. Sonra bu belirgen bilen Kakamyrat görüşüyor. Doğru mu? Tamam. Şimdi buna kara belirgen, kara belirgen. İli Pälwan mı oldu? Al bayrağını. Ne için? Yine bayrağını aldın mı? Yine 100 manat bayrak koyuluyor falan görüşüp veriver. Bir zat dogry gelse işden ýyksaňyz boldy. Bola gahryman bol. Ulan bayrağı bende. Gahryman bilen akym iken. Bedirgen bilen Bedirgen başlady göreşiň. Bedirgen bilen Bedirgen başlady göreşiň. Göreşiber. Eziz pälwan. Al baýragyňy. 500 manat bayrağı. Al indi zakaz alýan däldir. Azjyk oturmaly indi zakaz ýok. Myrat pälwan, nesip etsin baýragyňa 500 manat baýraň. Al baýragyňy. Hawa, ýa, indi bar-a. Ha ha Bedirgen. Şular bir aýraýyna bir. Hany iki bedirgen. Hawa, hany bir. Iki bedirgen, tijen, tijeniň oglanlar, tijen. Häzir bar-a, arasynda salýas oglanlar, häzir bir nemeleri alyp alalyň. Ýene bir 20 mutlaka göreşdirýär. Şol aralykda salýas. Neme? Allamyrat, iki bezirgeni ýa tije. Beýtme, oglanlar. Haýsam bolsa şunda birin ýykmalyň, bellä nädip durduňaý? Ha. Ana, ber baýragy. Siz sagma durmaly. Al baýragy, hediye etsin. Ýok, beýt görüşip bolmaýar. Sen goýarmy men tutup? Ine Gahryman bilen Akym pälwanyň üstüne insi Rejep goýan eken, hasap bolup durdylar, 1000 manat bolup. Nesip etsin baýrak. Haýsy alsaň? Dogruladym coşku. Şimdi dinle. Şu Bezirgen bilen Kakamyrat diýdiňiz, dogrumy? Gel Kakamyrat pälwan bilen Bezirgen pälwan. Şu baýragyna şu insi goýupdy maňa. Gahryman pälwany göreşdirip ber diýdiňmi? Gahryman pälwan hökman göreşdirip berýän, ýöne bu göreşinden soň. Bolýarmy? Bolmaý oğlum, bolmaý. Akım bolmaý. Ana Bezirgen pälwan bilen Kakamyrat pälwanyň baýragynyň ortadan 100 manat baýrak berýärler. 1000 manat baýrak Ine tagtaly dädişem Bezirgen bilen Kakamyradyň baýragynyň üstüne 100 manat baýrak goýulýar. Ine toý ýerden hem 100 manat, 200 manat boldy baýrak. Mekan pälwan, Tejelden Mekan pälwan bilen ýa bular Makas pälwan. Gelmeli orta. Mekan Kekes bilen Makas pälwan. 100 manat baýraklar bar. He şu ýerde bar çagalar köpüni. Ýekeje mutlu burun. Yine şuna gor. Ya pälwan şu ýerde şu ýerde tutmasyn. Şu ýerde şu ýerde sen. Bolany. Topuny bizden häzir netijäni sorasa men aýdyp berjek, men ýöne goşuljak däl. Ya pälwanyň özi şu diýdetdi. Şu pälwanlar bar-a. Ýaly pälwan çar hasap etdi, çar şu pälwanlar täzeden göreşip bolmaly. Göreş. Akym pälwan bilen Gahryman pälwan. Al halypa. Bular tije. Bu içinde göreşi bilmejek marojny pul urmak üçin gelip oturanlar ama tije bular. Hany Mahaş pälwan bilen Mekan pälwan barmy? Bir adyny tutulan pälwanlar çalt-çalt geline göreş sowatmasaňyz-a gaýrat ediň. Şular zakaz göreşip bolýança göreşse göreşeli bilemok. Ýa zakazam ýok, beýlekem ýok onsoň finallary göreşdirýär. Ine guşak gerek da şulara hany. Kim diýdim? Orta Kakajanyň adyndanam 200 manat baýrak bar. Allamyrat gel, Mekan bilen Makaşa. Şonda da baýraklar 200 manat boldy. Şu 200 manat Makaş bilen Mekanyňky. Kime? Şo ýerde bar, çagalar guşagyny bermäli. Boşat. Bulaň hiç haýsynam tutdurmaly däl indi bolany. Kakamyrat bilen Bezirgen tizden guşa boşadyp beriň. Taşla guşagy orta. Şu pälwanlaryň baýragynyň üstüne 100 manat goýlansoň 200 manat dolandyr şularyň baýragy. Ýalçan aga, şo okuwçylaryň agyz çagalar bar-a, şolara dem al diýip ol çykar Jemini. Çyk Jemil. Çyk Jemilem çyk. Özem oturgyçdan agyr çyk, piwiňem galma ortada, çyk. Çyk Cemil. Şol kameranyň gapdalyndakylaram çyk Cemil daşa çyk. Çyk aňyr Cemil. Sen ne? Kim geldi? Mekan görüşüne. Ine şu pälwanlaram dynal oňa finallara başlaýar. Akım görüşden akım. Kakamyrat bilen Bezirgen ikele geç. Geç ikele. Ýene azjykdan özünden gidýär bular. Aý 5 million pulama az däl ýöne. Tijenseňiz-ä gowy ýöne ýaman. Şoň üçin gep Dege, dege, nesip etsin kim alsa. Ikisem güýçli pälwan. Makas bilen Mekan tijeniň oglanlar tijen. Owa. Ak köýnek. Kakamyrat pälwan ine 200 manat baýraň nesip etsin gel. Bolda bir munt arasyna salyp görüşdirer. Nesip etsin baýram. Bir ýeriňi al diýýär gahryman, şok pälwan aýtdy. Habardarrak bol diýdiňiz-de. Diýýär-de. Görüş. Berekella. Atabaýew, Oktýabr raýonyndan. Seýitjan pälwan, täze ýol dämi? Gel. Mahaş bilen Mekan ikele geç. Mahaş, Mekan ikele geç. Bolda, bir munda garaşa guşak daňyşdylar. Atabaýew gel-ä. Atabaýew ýanyňda dur ine. Heýtjan. Gündogdy dosty 100 manat koýan ekeni Kakyş, Rejep inlerem biri 100 biri 50, Seýitjan pälwan bilen Atabaýewiň baýragy 250 manat. Ine ýaňy pälwan ber. Seýitjan bäräk gel. Ine 1000 manat koýlanlar gelip dur entek şu ýerde. Alana şu pälwanlara häzir bar-a. Wagt berýär. Wagt bermesek aýyrýas ýyklyşmasalar. Hawa, her haýsy üçin bir munt wagt ýazy pälwan arassa belle wagtyny. Hawa, pälwanlar kemiňiz galan däldir, aýyrýandyr, aýdaýyn ondan. 14 14 17. 19-da gör aýyrýan bolanda bolan pälwanlar. Gaty görmäň ondan soň. Size şu näçe sany adam 200 ýüzläp gowy göreşýär diýip baýrak goýup baýraklaryňyz 1000 manada ýetdi. Kemi ýok göreşiňiziň. Ýöne biriňi halallap al. Siz taýynmy Allamyrat başlatdyňmy bular? Baýragam eliňde. Akym göreş akym. Mekan göreşsene sen mekan. Hawa pälwanlar hawa. Wagtyňyz oýun etmäň. Men aýrandyryn aýdaýyn ondan gaty görmäň. 18 bolsa bir munduňyz galypdyr. Bir şart geçdi. Makaş bilen mekan tijeresini. Atabaýew bilen Seýitjanyň göreşi agyr çetde başlajak bolup dur. Bol aýar finalyna bar. Bol. Bol daýryýa 15 sekund galandy. Azat Täjik bilen Balkan Ýakup orta gelmeli. Agasy Agaş 400 manat baýrak goýuyor, 2 milyon. Ýegenem üstüne 50 manat goýuyor, 450 manat boldy baýrak. Atabaýew nesip etsin baýrak. Ay näme desen olary? Ýaky Ýakup bilen Azat Täjik gel orta. Göreş akam. Barsana. Tıklanı göreşsene. Bol bol bol. Şu göreşip duran pälwanlaryň hemmesiniň finaly bar. Adyny tutulan pälwan bir ýerinden galmansoň. Şu pälwanlaryň adamynyň wagty doldy. Onda adamlaryň haýyşy üçin bir munt. Ondan soň biriňem degme diýmäň, haýyş sizden. Wagtyňyz gitdi göni bir munt. Rahmat, bular bara. Al adamlar diňläň, aýryl şu kiňem. Dur. Şu pälwanlaryň ikisi kemini almady, iki mundan göreşdi, bir mundan göreşdi, ikelem göreşdi. Ikisem zamok göreşýär. Eliniň arasynda bir barmak açanyňkam aýrylandyr aýdaýyn öňünden. Bir suw içinde gel ikiňizem zamok göreşýäňiz. Bunlar da bagada bolmaly. Bu pälwanlaryň bara. Zamok gerek däl muňa, häzir makaşlyk ýykjak bolup dur. Makaş daway. Azat pälwan bilen Ýakup pälwana 450 manat baýrak goýup durlar. Gel orta. Azat pälwan bilen Ýakup pälwana 450 manat baýrak goýuýar inleri. Hawa. Daýa urdy. Gel Ýakup pälwan gel. Azat pälwan gel. Ýakup pälwan bilen Azat pälwanyň 450 manat baýragy. Ine-de şulaň baýragy. Suhan pälwan bilen Nygmat pälwan. Ýegeni goýýan eken baýragy. Gel. Suhan pälwan bilen Nygmat pälwan. Klasdaş gel. Muhan pälwan bilen ne? Alamatdan. 50 manat şonuň baýragy. Hany bäkilenki. Bular seniň eliňde. 50 manat baýraklary. Gahryman pälwany göreşdirip ber diýdäler, şoňa Gahryman bilen göreşdirip berýär. Bolar, bolar. Akym pälwan senem geçirelim. Ýok, boldy hiç. Zat ýok. Bolmaýar, bolmaýar. Ýapyş ikiňem. Süýşürem aha, çek. Bir mut geçir eliňizi ikiňizem. Aýlatma alta. Aý, biriň aýlama pälwan. Ýa içe gidip otyr ahyr. Tutmaly olar, sen diýen aýdady gör. Tutmaly olar ha. Şey tutmaly. Boldy, ýatyň hany ikiňem boşadyp. Diňle. Ýat ikiňe. Ýat. Ýat. Akyn pälwan ýat. Men sizi zamok berip dur. Götüňi başyňy aýla diýip berip duramok zamok. Ýat ikiňe. Ýat ikiňe. Ýok, pälwan ýapyşdyr, ýapyşdyr, ýapyşdyr. Bolmaýanyny bilýän şoň üçin hem şularyň arkasyna kakylmaýar. Arkaýyn duruber. Agam bu içe Ýok, girdirmeýän içe men, sen dur zeýt. Ýapyş. Ýapyş. Durgun ama. Ikiňem ýerinde durduň. Ýat. Dur. Gül ýaly dur ikisem. Bak neme? Ismail Pyçakçy bilen Azim Pälwana kim? Berdimuratmy? Berdimurat Hajy 200 manat goýuyor. Ismail Pyçakly bilen Azim Pälwana. Bu ýerden hem goýulýar. 50 manat baýrak goýulýar. 100 manat. Azat boldum pälwan. Nesip etsin Azat pälwan. Ýaňky Hajy aga goýan eken 200 manat Azim bilen Ismail pyçakla. 100 manatdan toý ýerden goýulýan ekeni. Gel orta Azim pälwan bilen Ismail pälwan. Seň baýragyň çaga. Azim pälwan bilen Ismail pyçakly. Gel. Ýaňky Jeýhun pälwan bilen Polat pälwan gel. Şoň üstünemi? Kim? Baja Kakajan 200 manat goýuyor Azim pälwan bilen Ismail pyçaklyň üstüne. Berdimuhammet Hajy daýysy goýdy 200 manady. Ana boldy. Klasda çykdyňmy? Ýaman näme bolan. Biziň klasda sen bir ýyl puluny işledin, evi bersin. Klasda jogap. Baýragyny bersinmi? Çykartmaý çapdan atsaň. Gel İsmail. Parahat. Öwer. Ha parahat. İsmail gel bäri. Bolýar görüşmeden hem gelebilirsin aşağı ya korkuyor ya? Bolýar bolýar. Toý ýerden 50 manat goýlan bolsa gel. Oglunyň kakasy Hajy aga şu pälwanlaryň üstüne 100 manat baýrak goýulýar. Şu Polat bilen Jeýhunyň baýragyna meni. Şu baýragyny entek maňa bereňzok. Şu 100 manaty şolaryň baýragynyň üstüne goýmaly. Ismail bilen Ýok, dur durma, Peter pälwan. Ismail bilen Azim pälwana baýrak goýuldy. Gel-de göreş. Owa, daňyş şol. Polat bilen de Ceyhun bayrağı. Ceyhun bilen Poladyň baýragy alandyr. Al oglany bir mutlaka almandyr boldy, haýyş. Ceyhun Bolmy? Ceyhun pälwan boldumy? Al baýragyny, nesip etsin. Klasdaş gel ahyry. Klasdaş senem öteň aýtdy bolamy, gel. Ha neme azim. Neme? Ýaly. Ha? Ey bolsana ey. Ýene görjekmi? Başla. Bakalım. Ha. Ýene şu Allah'a şu 50 manat. Hydyr bilen kim jogaply diýdiňmi? Gel neme, gel. Bu ýerden hem 100 manat. Ana Polat Pälwan, Jeýhun Pälwan 300 manat baýrak etdim nesip etsin. Jeýhun Pälwan baýragy nesip etsin. Biziň klasdaş bilen goşsaň bir janly bolýar. Soň dogsa owlagyny sen alýaň, enesini biziň klasdaş alýar. Indi Hydyr Pälwan bilen Lebaply söhbetli ine 100 manat baýrak bolar şonuň. Bırakın emeň elimden bäş. 450 manat Ismail Pyçakly bilen Azim Pälwanyň baýragy. Gahryman Pälwan bilen Emir Pälwana dost Recep Mehmet 100 manat baýrak goýuyor. Ine şu kadar bilen Lebapda. Aňyrkyň baýragy entek o ýerden nemeden berilýär. Hawa aňyrdan. Ismail bilen Alimyň göreşi başlady. Göreşiň pälwanlar. Azim pälwan, nesip etsin baýram. Ine baýram, nesip etsin. Alynara şu ýerde Eziz pälwan bilen Gahryman pälwan Duşa alyp gelmeli, şondan soň hiç kime bakar ýok. Finallara görüşdirýär, entek alyň uly finalam bar. Öýke-kine etmän final bir gezek aýlaly, ondan soň ýene zakar alyp başlaýar. Kim bilen kimi görüşdirsin eger bolsa? Bir bilen pälwan Azim pälwan bilen Döwli pälwana zakar edýär. Klasdaş nesip etsin, klasdaş jüýjelini utsa. Ana, diňle. Bezirgen bilen, ha. Ber şuň baýragyny. Şuň bayrağı kimde? Şu baýrak barmy şu? Ine bu baýragy, ine, ine, ine. Men nesip etdim baýragy, bar. Bir Lebap. Lebap aýyp gerek sen Lebap. O baýragyny ber. Indi bara diňe Eziz pälwan bilen Gahryman pälwan, Begli pälwan bilen hem Azim pälwan geldi. Ine, bulan baýragy, me. Diňle. Ine şunuň baýragy. Diňle, ýaly pälwan sende kimiň baýragy bar? Şu, eme. Ýok, ýok, Azim bilen Begliňki. Bulan baýragyny entek ortadan ýerine alyp, alýar. Gel, nere, Allamyrat. Seň eliňdäki baýrak. Bolýar. Begli bilen Azimiň üstüne 100 manat ýagmyr goýuyor eken. Dur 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 elini deňläýin men. Begli bilen Azimiň üstüne dost Kaky ýene 100 manat goýuyor. Dur dur sen azıcık elini kaldır. Bolduň mu? 50 manat gapdaldan. Gara manat. Gel baýragy. Şuna 50 manat ýene bir baýrak goý şuna. Getir bäri. Diňle. Maňlaýyňa baýragyňy ber. Bar baýrak. Bar, görüşesiň gelse görüş boldy. Ay koyan ho. Berdimuhammet hajy Azim bilen Begliň üstüne ýene 100 manat goýýar. Diňle, Akym pälwan bilen Söhbet pälwana baýrak goýupdylar. Akym pälwan göreşjek däldi, indisi göreşse bolýarmy? Baýrak goýup duran adamlardan soraýar. Göreşer indi. Geç Agajan bilen Söhbet göreşdeşler. Bak sigim al, arkana aýagyny. Oldu buna. Neme? Bayrağı elinde. Kahraman bilen ne diýdim? Näme işara? Ine şunuň baýraklary. Oldu indi zakaz ýok, garaşyň. Begli pälwan, nesip etsin baýram. Al indi şu Eziz bilen Gahrymanyň arkasyna hak işleme. Şu pälwanlaram başla. Şondan soň bara. Akym göreşene. Ay inti göreşdi var. Turayda şu köýneği çekdi. Ay köýne çek. Şu ele gitti. Boldy, göreş. Kaça kaça. Gel Eziz! Eziz! Ay. Kahraman pälwan. Indi oglanlar diňle. Aşakda 1000 manatlyk final badym bir neme? Ýaşulularda bar ha spiset ha. Bäşim pälwan bilen Azat pälwan gelmeli orta. Azat Täjik Lebap. Akym pälwan bilen Ha, Ismail pälwan bilen Murat pälwan gelmeli orta. Final owa final. Bäşim pälwan bilen Azat pälwan gelmeli, Murat pälwan bilen Ismailmi? Ismail pälwan gelmeli. Kamera. Haýsyňyz suw diýeňiz? Ana. Toýa gel baýrak. Baýrak bermeli. Dört bar, dördem bar owa. Dörtde iki adam galan bolmaly, dörtde. Geçkisi deme aytacak. Kakajan bilen dördünji tapgyrda kim galypdy? Ýakupmy? Ýakup pälwan sen finalda dogrumy? Kakajan bilen gel sen. Allanur bada. Şonda bara birini prýamoý final edipdim. Kakajan prýamoý finalda otyr. Ýakup bilen neme göreşmeli? Kim bilen? Gel. Şunu şunu oturup olmalı. Biliyor musun? Diňle. Kakajan. Ýok, ýok, final däldi. Ýagny birinji ýykan, birinji ýykan kimdi? Kakacan, Kakacan. Kakacan finalda. Ýok, ol oglan prýamoý final bol. Ýakup pälwan bilen şu oglan göreşýär. Haýsy ýyksa-da kim şo? Kakajan bilen final göreşýär. Hawa. Şul ikiňiz göreşýäňiz. Haýsy ýyksaňam Kakajanmy? Kakajan bilen finala göreşýär. Şoňa da göreş nerden aňapdan geçdi göreş. Şo pälwanlaň baýraklary Mekan pälwan, ýok, Bäşim pälwan bilen Lebapdan Azat pälwanyň baýragy 2000 manat. Ýykylanyňkam 200 manat. Ikinji final. Ismail pälwan bilen Myrat pälwanyň finaly 2000 manat, ýykylanyňky 200 manat. Üçünji finalyňkam şo. Ine häzir şulaň haýsy ýyksa Kakajan bilen göreşýär. Dördünji tapgyr. Bäşinji tapgyra Pilesos bilen 1 milliony berdik. Bular arman ha. Owa owa bular. Sen ikele geçe. Geçir ikele. Bular baýragy alty. Olaň baýragy häzir ortadan ara baýrak berilýär. Haýsy ýyksa 1000 manada Kakajan bilen göreşýär. Bir namazlyk bilen 50 manat häzirki göreşi. Allah rahmet geçir ikele tizleş. Şo ýaň finala çykan bar, şoňa da bermeli. Oldu. On baýragyna bak alty aýt näme bolsa aýdar. Boldumy pälwan? Kimiň baýragy gyzykly? Şular garap. Prýamoý finala çykanyň baýragyny berdik. Hawa. Indi aldy men diýerdim aldy berip goýberdim ha Kakajan pälwan baýragyny. Hawa. Allanur pälwan bilen Kakajan pälwan Bir müň, müň manatdym baýraklary. Gel. Sen burnuňdan alýan gaty üýtgeşik göreş bolanak, size täzeden alyp göreşdirýän ha. Gel. Gel bar, atdan daky. Bilen açyk otur. Allanur. Göreşýär, göreşýär, final göreşýär. Ýykylanyň 200 manat baýragy bar. Kaka Allanur, gelsene, gel. Ýa bolýar siz otursaňyz indiki finala janly alýan däldir. Oturyberiň arkaýyn. Garaş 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 kurma. Kurma kurma damar çek. Şu baýyr ýykan pälwanlar ortadan çykman duruň bir mun. Neme? Ismail, Ismail turma turma turma. Turma otur otur. Otur ýat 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 ýat. Bir gapdala ýat. Şoň aýagyny ara bir ile beýle öwretsene. Şu gün Musa dostumyzyň toýunda Ikinji final däl şu. Ikinji finalda özüniň pälwanlygyny subut etdi Lebap welaýatyndan Azat pälwan. Azat pälwany bir gutlaň oglanlar. Nesip etsin Azat pälwan baýram. Salowmaleýkim. Toýlar gutly bolsun amin inşallah şu ojaklara toý diýip geleli. Hemmäňiz toýda görüşeli. Nesip etsin Azat pälwan baýram. Ine, şu gün toýuň üçünji tapgyrynda Ýylanly saç Çerkezden Myrat pälwan özüniň pälwanlygyny subut edip, şuň baýragy 2000 manatmy? 2000 indi. 2000 manat baýrak Myrat pälwana bir gutlalyň oglanlar. Nesip etsin şuň baýragy. Ine Myrat pälwan nesip etsin baýragy. Ine şu görýän pälwanlarymyzam. Görogludan Allanur pälwan, Görogludan Kakajan pälwan toýuň dördünji tapgyrynda 1000 manat baýraga göreşýärler. Nesip etsin haýsy ýyksa güýçli bassyn, ýykylanam 200 manat baýragy bar. Indi häzir pälwanlaryň dykgatyna. Uly finalda üç oglan galypdymy? Gel uly finalda galan üç oglan. Öwezgeldi pälwan, Azim pälwan, Begli pälwan. Öwezgeldi çykarylypdyr, dogry, dogry, dogry. Neme? Begli pälwan bilen Azim pälwan gelmeli. Bir minut, öwez. Ýöne bir aý ýetdi. Şu wara ýykylan 200 manat baýragyna bir gün. Bolýa bolýa bir gün. Şu 200 manat baýragyna ýykylan aňa sen. Onlar ýan görüşmezdiler da. Şu gün finaldan ýykylan 200 manat baýragyny. Ine toýuň dördünji tapgyrynda Görogly etrabyndan Kakajan pälwan boldy. 1000 manat baýrak nesip etsin bir gutlaň şul oglana. Hemme janköýerler, hemme ýagdaýa çagyrýar, türkmen pälwanlary hemmesini. Ybram edende, on dördüne, on bäşine, Ybram edende, Suhan, şolam göreşini toý edýär, uly baýragy bar. Pälwanlar, eşitýäňizmi? Ybram edende. Baýraklar maýda janly, uly mal ýok. Suhan. Ine üç sany pälwan, şu ýerden çeken bir bilen iki göreşe, nola nola barýar. Pälwan gel. Goý ýerde görüşýän. Özi gidip barýar da. Özi gidip barsa. Kim awa gitdi ya? Hany şundan nol çeken oturýar çeken. Ine bir Begli pälwan prýamoý finala çykdy, Öwezgeldi pälwan bilen Azim pälwan göreşýär. Diňle. Ady okuwçy bolsa gelsin orta. Okuwçylar. Ýöne okuwçylar diýende bar-a, häzir diňle. Ýaňky bar-a, Ýakup, ýa Ýalkapmy, Ýakup, ýanynda Lebaply Söhbedem bardyr. Agajan. Şoň üçin okuwçy diýse ýüwürtmäň, şolar bilen görüşibilseň gelin. Hawa, biderek nemede oturmaň. Ýöne geljek diýseňiz geliberiň, Saragana bir ara baýrakda bir baýrak alyp galjak diýseňiz geliň. At çapman bagyt çapar diýseňiz geliň. Geliň, gel, Garamyrat. Eý diýseň öňümiziň atyň çapdyrmasyny galdyryp duramak, geliber arkaýyn. Okuwçy bolsaň gel, köýere geçirip oturyň, yzyňyzdakylara meşat bermäň. Geliň şu ýere. Gel. Otur şu ýerde. Gel Meýlis, gel, gel, gel. Bolýar, gel. Şu ýere geçip oturyň okuwçylar, şu ýere geçip. Begli, Begli pälwan. Begli pälwan baýragyny alyp gitdi, ýaňky baýragyny. Hany Begli pälwan? Al baýragyny. Otur aşak, otur geçsin, otur şu ýerde, otur. Otur. Bana gideýin. Çagalar, orta gelme, guşak daňman, göreşdirmeýin sarana. Çyk bar Jemil. Çyk. Çyk. Eşitme lan, aňryň nakly adam näme ýa, kum sepiýeliň üstüne. Otur aşak. Çagyrjak geleyim bari. Otur aşak, otur, otur. Okuwçy bolsaň aşak otur. Hemmäňiziň guşagyňyz barmy? Guşak ýoguň barmy? Howla, olarda guşak bar, bularda bar. Togan ekmäge geliň şu ýere. Göreş çykmaga gelenler guşak alyp gel. Agim boldy. Aýdýana 600 manat baýraklar, dogrumy? Ýykylanam bir namalyk bilen 100 manat baýrak. Dur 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 pälwan elleme ony goý. Guşak gerekmi? Ine guşak. Buran elde neme aman elde berme. Tekli san guşak mı Töhmet sen görüşmeýäň. Bolýar, otur. Gel bolýar. Garşylaryň içinde başga görüşjek barmy? Okuwçylarda ýok dämi? Bolýar. Ikiden ikiden bölüp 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 bölüp. Ya muny resk gutarýas da ýa. Nemes ýok. Gel pälwan sen. Görüşüň muny. Siziň guşak daňylyşyp bolýançaňyz 30 sekunt wagtyňyz bar. Ýaly pä neme Allamyrat. Diňle. Bir minutdan köp guşak daňylyşyp ýalňyşmasa ikisinem kowup goýber. Düşündiňmi? Gel sen. Lebap geç görüş. Dur dur iki günden myhman otur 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 otur. Otur. Ýok Agajan sen garşy oňa çatyp durjaklar. Ýok ol oglan mesli oglan. Bilýän bilýän tanýan tanýan pälwanlaryň hemmesinem tanýan. Ýöne häzir bir Oktýabrskiden bulan köpdi bir obadan da biri birine çatap oturmaýyn diýen soňunda. Gel bäri sen. Sen. Göreş o Arslan pälwan bilen. Gel sen. Ne pälwan bilen göreş? Sen Allah ruhuna ýaň birinji tapgyram göreşdiň şuň bilen. Sen bilen göreş Agajan bilen. Mekan göreş şuň bilen. Mekan göreş şuň bilen. Mekan, men. Sen göreş pökgüje bilen. Sen hem bilen göreş. Düşündüňmi? Boldy. Aşak otur, elleşdi aşak otur. Boldy. Başla. Ara göreşleňiz ile o ýerden baýrak berilýär. 20 manat, 20 manat baýraklaňyz. Ara göreşleňiz. Ya Yakupmy? Yakup pälwan baýragyny alýan geçip o ýere geçip oturýar. Lebap, Lebap pälwan gel bäri. Balkan pälwan. Ey Balkan pälwan. Baýragyny ber. Şu pälwanlaryň wagtynyň bir munt guşak daňlyşýançaňyz. Kim boluber ýalňyşýançaň, kowup goýberýän bolanja. Adil pälwan bilen Öwezgeldi pälwan göreşiber. Öwezgeldi pälwan. Taýynmy? Göreş. Öwezgeldi pälwan dynç aljakmy? Haýsyny? Ha boldy boldy. Darýada oturdyp dur ýa. Şu pälwanlardan ýykan pälwanlar şu ýere gelip oturmaly. Gel bäri gara köýnek. Gel bäri gara köýnek. Baýragyňy al, baýragyňy, baýragyňy al. Şu pälwanlaryň adyny ýazyp oturma, halypa. Ýazyp oturma. Ýykan şu ýere geçip otursyn. Geç şu ýere. Ortadan gideniňem bar-a. Göni göreşden gidýärsiň. Gazak Geç. Diňle. Ikiňizem baýragyňy al şu ýere geçde otur. Agajan ýykdyňmy? Otur şu ýere geçde. Geç senem pälwan. Baýragyňy al. Ikiňizem baýragyňy al. Seň bilen sen baýragyňy al da geç. Al baýragyňy. Sen aldyň pälwan baýragyňy. Sen baýragyňy al. Geç, geç. Ýana geç. Geç. Otur şu ýerde. Meýlis pälwan baýragyňy al-da geç senem ýana. Arslan bilen Begmyrat tizden. Geç ýana, suw içine geçin. Suw içýän pälwanlar şu ýerde bar. Içýän şu ýere geçip oturýar. Şu ýerden o gyra çyk giden oýundan çyk gidendir aýdaýyn onda. Şondan gaýtsaň gaýtdy dilsat. Begmyrat pälwan. Köpgüje senem ikiňem baýragyňy al-da geç ýana. Begmyradyň baýragyny alsyn, olam. Gel. Sen indi kitaba görä şemal çykararsyň. Oýundan gijä galsam bolmuyor, şo wagt bilmeli bunu. Bäri geç pälwan. Aha, bäri gel oglanlar. Siz bar şu üçünji sapar sylap durşuň Musa. Üçünji sapar final goýup dur size. Ulyny bir göreşdirle. Alty. Ýagty Begli pälwan bilen Nurberdi pälwan guşak daňyş. Dema, hä Begli ýok, Nizarýa oňaçan. Guşak daňyşy bar, hä Begli pälwanyň ete ýene bir finaly bar. Daňyş. Boldumy? Bolduňyzmy? Bolduňyzmy? Kak arkadan, kak. Görüş. Gara köýnek. Al baýragyňy. Balkan welaýat. Hanam pälwan bilen Tagta Parahadyň ogluny çagyrýarlar orta. Tagta Parahadyň ogly bilen Hanam pälwanyň ogly. Gel orta. Allamyradyň ýanyna gelýäň, göreşýäň, elini mat haýsyny ýyksaň baýragyňy alýaň. Hanam pälwanyň ogly. Hany? Bar ana pälwan, bar. Parahat pälwanyň ogly bilen Allamyrat pälwanyň ýanynda göreşýäň, haýsyny ýyksaň 50 manadyňy alýaň. Şirjan gel bäri, guşagyňy çözdürde. Ha gerekmi çözüp bolmuyor mu? Boldy, boldy. Oğlum kuşak getir. E şu ortadan guşak alanlar orta berin pälwanlar, orta berin guşagy. Şu näme var şu her toýda bir guşak ogurlap giden ogry var o pälwan özi. Ow, ya hakykat aýdayyn men. Näme diýe şony, dogrymy? Bir gowy guşak bolsa var, garry insan ýetýär o, şo guşak. Her toýda birini ogurlap gidýär, ertip sygyr daňýarmy näme diýe men haýran oldum. Şony aýdýan da. Şageldi başgalarda ýaraýarmy şo guşak? Diňe biriňe daňyp bolýar, dogrymy? Özem her toýda tom direýin o, ýa bir tom diýen ogry bar. Tutup bolanak şony. Şökki bilýär şoň kimiň alýanyny aýtmaýar. Bilýär şökki erkek ýaly. Dogrymy? Kim? Şökki E kuşak mı diýendir da, alak geýip barsa alyp gidýärler da, näme diýeýin? Hani Öwezgeldi pälwan bilen Begli pälwanyň göreşini göreliň. Hawa Begli pälwan. Alla şu pälwanyň bar ýaman wagty azaldy şu. Ikisinem aýrylmaýan. Ikisinem aýrylmaýan wagt gelýän hawa. Owa zıptırma zıptırma. Ara zıptırma boldy. Baýram hakda. Begmyrat, bak başga-da ýokmy suw? Anana içiber. Şo pälwanlaryň baýragyny 50 manat Musaň özi goýan. Eliňdemi Allamyrat? Boldy onda, tizje ugradyp goýber, guşak gerek bolup dur. Garaş göreşim. Uýramadı ha ýalňyş. Hasan aga ýadadyňmy? Öte ýer goýupsyň-a. Ýokarkylar görübilen aga. Ýadarsyň amnaýdan ýokarky. Geçir Begli. Öz gel geç gel. Göreymi? Göreymi? Ýykylsa näme etjek? Taşlap gitjek. Ýykylsa taşlap gitjek. Ine, diňle şu oglanlar dört bolup galtda. Şu pälwanlar dört oglan. Gel hany ene beri. Biri ini, biri inim, ikisem goňşym da. İçinden peýda bolan ýaly bolmaýar. Şonuň üçin bir, iki, üç, dört diýip bije çekdim. Bir bilen iki, üç bilen dört görüşýär. Ne çekdim pälwan? Meýlis birmi? Üçmi? Ikimi? Ikimi? Begmyrat bilen Meýlis pälwan göreşi ýa neme bilenem kim göreşi? Göreşiň pälwan. Gel bäri. Hadi her biri biriniň ýanyna geçin. Ikiňiz de ýanyna pälwan. Boldy. Tuwak Hajy pälwan bilen Şageldi pälwana gowy baýrak goýlan eken orta gelmeli diýýär. Tuwak Hajy, Şageldi öyle. Hany Tuwak Hajy, gel. Şageldi pälwan. Öyle bar, bilen baýraklar bar. Şageldi bara indi. Ya Şageldi gel. Öňüm bir baýragymy aldy ýykdy. Oho Şageldi. Çingiz hanyň alty ýaly bolup durmy tuwaly, ha? Görüş, görüş, Meýlis bilen neme Begmyrat mı? Görüş. Görüş, pälwanlar, görüş. Pälwanlar. Tokajaý diýip özüň daňyp özüň geliber diýip guşagy. Meýlis pälwan baýragyňy al. Baýragyny ara baýrak 20 manadyny ber. Al baýragyňy. Ha. Sana goýarlar, sana geç. Maýkym içindäki. Ikilenç aýtma. Agabaý bilen Ýemreli diýe. Ýemreli. Barmy Ýemreli? Agabaý bilen. Ay ýazy ýolasam bizi. Ýolasam Hani Ýemreli barmy? Gaýt Ýemreli gaýt. Ha Ýemreli gel. Boldy bol. Balkan Tamam, diňle, gel bäri. Hani neme ara baýragyňy al, 20 manat baýragyny ber. Ýaňky bara indi 600 manat bilen ýykylanyňky 200 manat diýdiňmi? 100 manat bilen bir namaz. Ha 100 manat bilen bir namaz otur, Meýlis pälwan bilen Ýakup pälwan gel. Görüşüň. Görüşüň, görüşde meni görüp näme etjek? Aldın. Baryber. Haýt. Geç o ýere geç, o ýere geç, o ýere geç çykar neme. Iç iç iç. Hani ýaňky Ýemreli gel. Ýemreli olacak diýer, gel. Ady Ýemreli mi ha? Ha, Baýram Ýemreli. Gel. Kim ýykdy? Ha, ýykdyňmy? Tugur elinden o. Baýraklary. Hadi indi bu pälwanlar bar. Wagtyny belli. Kelem kem galan nädir, dogrymy? Ýaz pälwan 2 minut wagtyny belli. Ýyklyşmasa 3000 manat baýraga täzeden bir final edaýy. Oo. Aýryp göni. Oo. Ey geýim bar oturar. Senem gelersiň ha, senem aýyr getiren ha, wah geliň ha görüşdüm, näme etjek eýle. Ýaz pälwan wagtyny bellediňmi? Belledim, belledim. Belleseň boldy, 2 minut wagtlar. Gorkuda ýerleşile. Boldy. Şu Ýemreli bilen Allabaý diýdimi? Agabaý. Allamyrat görüşdir ahyry. Şu pälwanlaryňam haýsy ýyksa 600 manat baýragy bar. Ýykylanyňam 100 manat bilen bir namazlyk baýragy bar. Ýemreli bol ýemreli. Aý o pälwanlar erken bal edýärler diýýärler. Ha, Allamyrat Allanur kim şu? Ýa Ýemreliň garşydaşy. Agabaý sen dopulamana gapdalyňdaky bar, agşama sen ýatybilýä. Arassa. Oktýabrskiden Patdyş pälwan diýýär. Patdyş kim? Tagta parahat bilen baýrak goýulýar. Patdyş. Gel Patdyş, gel Patdyş gel. Diňläň oglanlar, göreşjek bolsalar gelip plakat edeweriň-ow. Wagt alyp durmaň. Patdyş aýtdy geçen toýda düýe goýjak diýse-de göreşjek däl, men göreşi goýdum diýdi Patdyş. Bunu parahat pälwan, sen gel, gel. Ýalkap Ýakup pälwan bilen Meýlis pälwanyň baýragy. Gel, gel ikiniň, gel, gel, gel bäri Meýlis. Bolda gutly. Şu 100 manat bilen namazlyk baýragyny ber birinji ol. 600 manat. Bir bolda gepletjek baýraklaryny maňa. 600 manatdanmy? Ýaş ýetginjekleriň arasyna goýlan 600 manat baýraga Balkandan Ýalkap pälwan boldy bir gutlaň Ýakup. Nesip etsin Ýakup pälwan baýrak. Aýlaryň özün. Baýraklaryň yzy gür bolsun, nesip etsin. Hadi bara. Bular bara wagty däl, boldy bular. Oldu geç gitti, geç gitti. Hadi bara diňle. Şunuň halkada bir ýyl tutaly. Çagalaryň wagty gerek boldy. Görüşdirmeli baýramany. Görüşsün, görüşsün. Görüşsün. Görüşsün, görüşsün. Eşdeňmi? Bäş omut demir aldyny görüşsünler. Beraberlik demir alın, bäş omut görüşsünler. Diňle, diňle. İsa pälwan. Bular var ha, häzir Gel bäş mutdan ýene görüşdür. Alayım, öwez geldirip. Geçip oturuň onda. Gün diýinjiňiz alyň, 5 minut wagt, şondan soň onda İsa Musa, senem haýyş etme, hiç kimem haýyş etmesin. Bolýarmy? Boldy. Ana o horoz uçdy. Tijen. Ay şökü, aýtdyr ama döwlet alır o. Indi bara. Ya görüşüp görüşmek yok. Bu sefer görüştük. Parahat boldun mu? Joşun sen de. Nur Muhammed. Bir orta geldi nokta Şeýle mi? Gyzylaýdakdan Nur Muhammed pälwan. Oktyabr Gyzylaýdakdan. Barmy şu pälwan? Joşun pälwan görüş. Şoňa gelsin orta. Amin. Perman diyor, görüşmändir, Oktyabrskidan. Perman, Oktyabrdan Perman. Barmy? Görüşdi ho. Atabaýewe berkitdi dämi? Boldy, gel. Gel, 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 gel. Parahatın bayrağını ver 100 manat. Parahatın. Parahat pälwanyň baýragyny beriň. Hani ýalka tutalım ýene kimdi şo? Baýrakdan diýen Nur Muhammed barmy? Ýok. Ýokmy boldy? Ýok bolsa has gowy otur. Dur ne ýok. Düşüneme. Şu şu pälwana bar ya. Şu toýa gelip görüşmedik pälwan barmy? Görüşmedik. Nerede görüşmedik? Kim? Gel bäri. Ine şu oglan bilen görüşüyorsun. Gel. Ine şu. Kim şu oglan? Perman pälwan bilen görüşüyor. Gel. Hani şu görüşmedik oldu, tavuk görüştürecek. Görüştü mü, görüşmedi mi? Ama yerine var, dur. Oldu mu bu? Belli oldu mu? Başla. Al Musa şunu başlandır yana. 16 duruyor. 16. 21 onun ayrıyandır. Kon ayrı ver 21. Ali aşkım da kadar oturuyor. Ali aşkım o adam aylanım şuna kadar aşağı. Kıyamet yine. İyi de şu. Ali aşağı et kayıtta görüşülmüyor mu oğlan aşağı et kayıtta. Oldu mu? Tüweleme ber baýragyny. Buna. Häzir adyny tutýan pälwanlaryň orta geldi. Ýa-ki, Oktaw raýonynyň mekan gök barmy? Gel orta. Bu şogalda. Ilki Oktaw körer alaýyn ilki. Oha soň myhman alaýyn. Akyl pälwan sen öňe. Gel. Akyl pälwan gel. Alsak bir minut. Tabaret ýekeje minut. Tabaret ýekeje minut. Häzir. Alsak oýna ýekeje minut. Makaş gel. Tak ýene. Akyl pälwan aldyk, Makaş pälwan aldyk. Mekan aldyk. Ýene şularyň hatarynda göreşýän ýene bir oglan aldyk diýýärsiň. Atabaýew, Atabaýew gel. Boldy, boldy, bir minut, häzir ýekeje, hawa. Al ýene, olar olmaly. Gel, ýok, ha, bular alyp bolaýyn häzir. Hawa, Jeýhun bolmaly. Atabaýew sen garaşa, Jeýhun gel. Jeýhun gel. Ýagty. Gahryman gel oldum. Myrat pälwan gel. Emir pälwan gel. Öwez geldi pälwandyr. Öwez geldi oldum pälwan gel. Meniň ikisiniň baýramyny ber finala baran ýykylan Begli pälwan gel senem baýramyň. Begli pälwan mene. 200 manat baýram. Alman ýene bir nesip etdi. Ine şu gün toýuň 100 kilodan agyr pälwanlaryň içinde özüniň pälwanlygyny subut etdi Öwezgeldi pälwan. Bir gutlag şu oglany. Nesip etsin Öwezgeldi baýram. Toý gutlap berjekmi näli? Toýlar Gutly bolsun agam. Damat Gel. Makaş 1, 2, 3, 4, 5, 6 pälwana. Ya Ceyhunam madem şunu. Kakajan pälwan, gel Kakajan, gel. Bere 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 elinde dur, ýanynda dur adyr, ýanyndan. Bere gör basymrak, baýrak alýar. Ýykylana dene. Rasasyň nurdan şundan maryp bolan şo. 50 manatdan üstünüňki. Yine kuşak, yine kuşak. Pälwanlara bärde. Şu gören 8 pälwanyň bir erkeç baýragy bar. Erkeçem diňe biziň Ahmet dost göterämese başga göteribiljek adamam ýok özüniň. Şu dereje ulakan erkeç. Erkeçi, erkeç. Ahmet sen götermek mümkin, bulara göterilmeýär. Görüşüň. Pälwanlaryň wagtyny belli Allamyrat. Şu pälwanlar gowy göreşýär diýip, bir erkeç aýak goýdy, dogrumy? Ýa pälwan, nirde? Nima? Hadi bu bir wagtda goý kelesi ýa aýyp goýber. Ýa gowy diýip gaýtalap janly goýup durşular. Wagty. Şunumy? Şu pälwanlaryň yzyndan Arslan bolşewik, Bäşim Pälwan Ahaldan taýyn bolmaly. Ysmaýyl göreşmäge ýagdaý barmy? Ýokmy? Parahat pälwan adyny tutan pälwanlar Bäşim Aljak, aýdyň men ony. Ha, boldy, boldy. Aljak. Adyň pälwan Mähriban okdurardy. Şol. Ana şolar taýyn boldy. Ha, ýene alýas, olar tekbir boldy. Ahaldan. Görüş onda pälwan, görüş. Görüş. Mekan başlatdymy sizi? Görüşü. Şajan pälwan kim? Şajan. Boldy, sany pälwan. Görüşüň. Ýa aýtdym, toýa gelip görüşmedik pälwan bolsaň gel diýdim. Oo. Arry pälwan bolsaň gel. Aý bu. Bu dordoňak dur. Gel ahro. Ha, tamam ya. Mekan oğlukma. Otur mekan. Aha, ine. Baýramgül Kakamyrat. Geçir. Geçir oğlum. Murat Recep'im geç. Bakım neydi näme dursun indi. Kakaly parçasını. Görüşün. Murat Ceyhun tijen tijen. Kakamyrat eýýäm taýyn bolup otyr. Akym eziz tijenim. Tijen. Gowy. Ýere ýykyp durma. Akym pälwan gel baýragyňy al. Akym pälwan baýragyňy al. Geçme. E, bu kuşağı çekip vermeden geçme ya kuşak. Ya uzun oynadı olmak şu. Kuşağı çekip vermeden geçme ya. Bir seni iki tutayım mı? Bir tutayım öyle mi? Gelin geç. Ay laf bolany ay. Ya. Kahraman oldu mu? Al görüş. Haýyň arkasyny kakdyň onuň. Tijen. Hany pälwanlar, tijeniň pälwanlar, tijen. Tijen. Hawa. Ýer Myrat. Myrat pälwan. Baýragyny aldy geçdi oturyber. Makaş bilen gahryman tijeniň siz. Myrat pälwan baýragyny. Makaş pälwan bir zat sok diýe tijen. Näme sokdy? Ýagty garry pälwan adyny tutup-a çagyrdyň, göterip alyp gitmeli bolsa adam goýberjek bar şu ýerde boş oturanlar. Nurmyrat aga özi gidip getireýin diýip otyr. Saňa ýa ýaşuly haýyş edip otyr, şony bir görüşdir diýip. Gel, gel da, häzir saňa özüň aljak bir ýaşuly bar, gel. Pälwan bilen göreşip berjek pälwan barmy? Bir öz hatarlarynda bir ýaş oglan ýüwürip durmasynda. Guwanç Daça. Guwanç Daça gel. Sen göreşseň ýene üstüne bir 50 manatdan baýrak alyp berip bolýar. Wagtynda tüweleme göreşene on iki. Hawa gel. Şuň üstüne 50 manatdan berjekmi? Guwanç Daça bilen Ýöne. Allamyrat bular nähili? Gelýärmi biri ýüzi çukalap? Ýa görüşelim. Görüşsün, görüşsün onda. Ýaňky adyny tutaly. Azim pälwan, Bäşim pälwan, Arslan bolşewik, Parahat pälwan. Gel. Gel, gel. Türkmenbaşy Bezirgen, gel. Gel ýaňky adyny tutaly, gel, gel. Ýaňky karam aýtdym, gel. Geliň baýrak geliň oglanlar, geliň, geliň şu ýere geliň, sizem göreşdiler, Azim pälwan, Bäşim pälwan, Arslan pälwan, Güýçmyrat pälwan, Parahat pälwan, Bezirgen pälwan. Gel Bezirgen, guşak alyň ine. Guşak alyp geliň, guşak, guşak. Alyp gidiň ýurna. Allamyrada garşy. Karagatly alyp gitmediň şo taraba? Ýalbardy dur aýyň Aýdaýyn indi ýerine, aýdaýyn indi. Ozarak göreý. Bak, aýt ýene. Aglap diýýär bolsun. Ýene bir oglan, şularyň hataryna ýene bir oglan. Çek! Çek! Kim ýykma? Ýaňky. Baryber ýeriňe baryber dedi, howlukma. Azat göreşjekmi Azat? Täjik göreşjekmi şularyň hatarynda? Gitdimi? Tamam. Doğru. Ýazmämmet pälwan, gel. Ýazmämmet. Ýazmämmet pälwan, gel. Şeýdip gaç. Gowşatma! Gowşatma! Al daça. Daça Guwanç, al. Al çöpden götürden. Aşağı Akman ýeriň al ýeriňi, Akman ýa-da sen ýa-da gel bala. Ine şu ýerde dört myhman, dört ýerli bar, dogrymy? Ýazmehmet Pälwan gelşi. Ýazmehmet Pälwana dört sany ýerli pälwanyň haýsy tutjakdygyny eliňizden oturyp, parahat gelin. Şu ara, şu çevirilen pälwan bar-a. Nähili bolup bar elinden bar elin, bar elinden bar elin bolýar. Şonuň üçin otur elinden soňra siz. Dogry aýdýaň, sag bol. Hawa. Ýazmehmet bilen Parahat pälwan görüşdi. Mekan pälwan gel. Pälwan gel. Üç Murat pälwan görüş. Azim pälwan bilenem Arslan Malşeýik görüş, Bezirgen bilenem Bäşim pälwan görüş. Ine şu tekgir pälwanlar bar. Öküzden bolsa herkese bar. Öküzden bolsa aýdyp dursam siz üçin bir hilidir. Makas pälwan. Tekgir pälwanlaryň bir erkek baýragy bar, ara baýraklaryny mana şu ýerden belli. Hawa. Ara baýraklaryny 50 manat eken. Hany şu ara geçinme göreşçiler Allamyrat pälwan. Allamyrat gel. Muny ýaly wezipeli işde duran wagtyň telefon telefon goýmaly Allah. Hany. Parahat bilen ýaly göreş başlady bu habar bilen. Hany guşak alyp gaýt näme? Halypa guşak. Guşagy çöz oglum. Ne gatyrak tapdy. Guwanç daça berkit ýa çözdüm. Al baýragyny al Guwanç daça. Boldy boldy. Hany Mekan pälwan bilen nemäň göreşini açdyk Allamyrat. Allamyrat. Bular. Mekan bilen Güýçmyrat pälwan. Ýazmehmet, Parahat arkaň kakyldymy? Kakyldy, kakyldy alyp. Bezirgen bolduňmy? Hawa. Sizem bolduň pälwan? Hawa. Bezirgen Möwlam bilen Bäşim pälwanyň göreşi başlady. Aldym, aldym, Ismyrat! Azim pälwan bilen Arslan pälwanyň göreşi başlajak başlajagyň üstünde. Aýla, aýla, Ismyrat, aýla! Tüweleme Bezirgen pälwan, göreşi. Şul oglanyň motorynyň näçelikdigi belli däl o. Dört ýarym diýýär. Arslan pälwan bilen Azim pälwan. Azim pälwan baýragyny al gel. Mekan pälwan baýragyny al gel. Gel Mekan pälwan, al baýragyňy. Ýarjan aga, Ýarjan aga. Gel geçip bolmasa. Aý boldy boldy. Bezirgen pälwan. Bezirgen gözüň aýdyn. Öleme Bezirgen pälwan gel baýragyňa. Azim bilen näme Parahat bilen Ýazmämmede halypa bir zat edip goýber ýa ikele geçirýär tije. Diňle ikinji zalda ýykyl, ýa birinji zalda ýykylyp oturan pälwan gel. Ýykyp oturan pälwanlar gel birinjide ýykyp oturan Kakamyrat pälwan, Makaş pälwan. Ýene kim bardy? Akym pälwan bardy. Myrry pälwanam bar dämi? Gel. Geliň pälwanlar, gel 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 gel. Hä öküze-de göreşmeli siz, geliň. Ramazan aga senem şolaň arkasyna hakda geçip bir käse çaý içip al. Allah razı bolsun senem geçip içip alaý bar. Bar bar bar. Boldumy? Ha. Bir bir minut. Bolduňyzmy? Bolduň pälwan. Aha. Myrry pälwan barmy şulaň içinde göreşmekde Myrry pälwan? Nahar iýip otyr. Gel how nahar iýmäge gel how gel. Ha. Al indi siziň bara. Ikiňiz oktýabr raýon, bularam myhman-da. Dogrumy? Biriňiz alarsyz, biri bilen görüşeňiz. Görüş görenden soň, görüş. He? Ýok, bularyň ikisi ýaly bir raýon. Bularyň hersi bir myhman, bije gerek däl. Çatyber, Akym pälwanam bir pälwan bilen görüş. Ne gülýär şonda? O, geç Akym pälwan bir ýana. Nesibe diýen zat bolýar, at çapmaz, bagyt çakar diýeni. Ha boldy boldy. Ýazmämmet. Ýazmämmet baýragyňy al. Ine bir suwjagaz sizem çatary. Ara baýraklaryňyzam 30 manat bulaňky. Allamyrat. Şuňky. Halypa gel çaý. Aýyr eliň aýyr bolýar. Al. Diňe öz diýeňe çykdyň şu wagt. Diňe öz diýeňe çykdyň. Diňe öz diýeňe çykdyň. Ine, Allamyrat halypaň ýanyna ak köýnekdäki Kakamyrat pälwan Ahal welaýatynyň garşydaş Makyş pälwan, Oktýabr raýonyndan. Akym pälwan gara köýnekdäki, gök köýnekdäki Myrat pälwan. Şu pälwanlaryň häzirki ara boluşy 30 manat, soň finallaram bir erkek. Ol erkegi arkaýyn menem götereýin. Bolduňyz pälwanlar. Ýöne beýleki erkegi hiç kim göterilmedi. Diňe biziň Ahmet dost göterýär, bolany. Ýaňky ikinji zalda Azim pälwan, Ýazmämmet pälwan, olar kimdi? Mekan pälwan, Begirgen pälwan, ha? Gel pälwanlar siz hem häzir öküze çakmak dynç alyp oturýaňyz. Gel görüşdireli. Gel Azim pälwan. Bärdene. Ýazmämmet otyr. Bu Bezirgen bilen Mekan geldi. Geç. Kakamyrat Pälwan. Kesmek diýenime näme bolmaly? Gaýdyp jaýdyp beýtme myrr beýtme beýtme goý. Goý ýerinde. Bol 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 bol. Bol geç. Hadi gel şöyle bir fotoğrafla gelsene. Zamok tutacak. Yiyeceğim ha. Hadi yapalım gel. Balam başa koyuyorum. Bezirgen Pälwan Ýazmämmet Pälwan bilen görüşmek haýyş edýär Ýazmämmet Pälwandan, Mekan Pälwan bilen hem Azim Pälwandan. Boldy mı arka arka? Mesele var mı? Aç gidin. Boldy mu? Perwan. Tamam aman. Ine iki pälwan eýleki herkese Ulan Haýhitde Kakamyrat bilen göni final görüşýär. Halypa. Maňlaýyndaky Ulan Haýhitde Kakamyrat finalda otyr. Bir herkesem baýraklary bar. Bu pälwanlaryň hem Haýhitde soňundan final görüşýär. Kamera sen bir kase açsana. Tüweleme Bezirgen Pälwan görüşüber. Hawa. Çüp diýmegem bir emeliň bir görnüşi Allamyrat seň döwrüňde ýok goýan. Oldy oldy görüp durun pälwanlar. Görýän. Ýazmämmet pälwan boldy. Bezirgen diýetel bir barmagam geýdiň ha. Kamera bir aýlan diýip haýyş edip durlar. Aýlanlar. Alalymyrat başlat Azim bilen mekany başlat. Ercan aga. Ya otur ya agyr git. Gel Pälwan bilen Polat Pälwan. Ana. Gel. Pälwan bilen Polat Pälwan. Bolýar bolýar. Geldiş Pälwan bilen Polat Pälwana ortada bir namazlyk baýragy bar. Polat Pälwan barmy? Polat gel o şepkäňi çykarýan orduň balykçysyna meňzäp gitdiň ow. Şeýlemi ýa? Kollektoryň boýundan tutup gaýtdym bir diýme. Geldi Şaban ony Polat ahyň güýji, efiň güýji diýip gelýändir, aýdaýyn onda. Geç, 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 geç Şaban, geç içeri. Polat pälwan, aman sen, gel how. Garmygyňy şokgy gözli, arkaýyn geliber. Akym pälwan bilen Myrry pälwany kele geçirýär jana. Bäş mundan boldy göreşiň pälwanlar göreş. O kemi galana koy pälwanlar hiç haýsynyň bir görlene arkaýyn. Näme boldy? Tuwlar içip göreşiň. Göreşemde 2 mundan bolan alta. Menä bir çilim çekip gördüm, 7 mutda çekýän bir çilimi. Muňa batareýasy götläp ugrady. Getirin. Dada elini nirä düşürýäň o? Araz näme diýse? Aman diýsäniň pälwanyny bir zat etdi. Gözüň degişi. Ýapyş o. Polat yzyndan bundan soň makas bilen bar. Makas bilen tutjak tüpet. Rugsat berýäňmi? Hawa. Bol. Bir tutaýyn. Polat bilen Polat. Dada elin göni şu taýda gitmiyor. Bäri seret. Myrat, sen eli gaty aňyrak gidýäň. Ýok, gaty gidýäň elini. Sen birle tutar hem soň soň Elgiç bilen Polat. Edäýäň. Polat sen göreşiňe hakykatan hem orsuň balykçysymyka diýip balet edip oturarlar wa beýanny orsam göreş tutup bilýärmi diýip. Ýok, futbolkamy çek. Dur dur, gelin çek. Ha, mulaýym. Maýjy. Açma da anno. Oğlum arka kalkarsan var. Çepiň awazy. Azim pälwan bilen Mekan pälwan. Görüşün. Iki el berensoň bykyndan galdyrt. Halypa elini. Al hagam alja. Bykyndan aýyrt iki el berensoň. Näme? Arka kalkarly gittin. Hany görüşün pälwanlar, görüş. Hany görüş. Altı doğru ama balık isteyen.